Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataev. 10 oktýabrda Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndysy bilen Malta Respublikasynyň milli ýygyndysynyn arasyna planlaşdyrylan futbol ýarşy ýatyryldy. Sebäbi Malta Futbol Federasiýasyna görä türkmen häkimetleri öz futbolçylarynyň günürtü Ýewropa ýurduna seýahat etmegine ruhsat bermedi. Azadlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany soňky wakalaryň fonuny türkmen sportuny gönükdirýär. Gepleşigimde Fransýada ýaşaýan asly Türkmenistanyň sport hünärmeni Murat Gurbanow gatnaşýar. Türkmen hökümeti näme sebäpden özüniň futbol boýunça milli ýygyndsynyň daşary ýurt saparyna ýaşylçyra ýakmady? Türkmenistanyň siýasat, sport meselelerini näme derejede gatnaşýar? Türkmen türegenleri näme sebäpden halkara ýarşylarda altyn, kümüş we bürünç medallara ören seýrek munasip bolýar? Gepleşigiň dowamyny şoňa meňdeş soralara jogap tapmagy tinan şähersiýony gepleşige başlamazdan öňe bir bildirişimiz bar. Azadlyk Radiosynyň merkezdaşy urluklary sport şahsiýeti päsgelçilikleriň höttesinden gelmek bäsleşigini başladýarlar. Bu başlangyç türlü kynçylyklary şol sany milli, medeni, siýasy we jemgyýetçilik böwetlerine garamazdan sportda uly üstünlük gazanan türgenleri şöhratlandyrmagy maksat edinýär. Bular tanymal dünýä ýa-da olimpiýa çempionlary bilen bir hatarda paralimpiýaçy ýa-da medeni kynçylyklara garşy görüşen zenan pelwan ýa-da töwüşden ötüni türgen ýaly ähli kynçylyklara garşy şahsy berendliklere ýeten owa sportçysy ýa-da sport zenany bolup biler. Bu maglumatyň doğru mazmunu bilen Azadlyk Radiosynyň web sahypasyna tanyşyp bilersiňiz. Murada şeýleräk bir waka boldy. Ýagny türkmen häkimetleri öz ýurdunyň futbolu boýunça milli ýygyndsynyň Malta Respublikasyna sapar etmegine ruhsat bermändir. Siz sport hünärmeni hökmünde şu ýagdaýa nähil düşünýäňiz? Näme üçin türkmen hökümeti öz ýurdunyň milli ýygyndsynyň daşary ýurtlara çykmagyna ruhsat bermedi siziň pikiриňizçe? Meniň pikirimçe beýerde siýasat var. Siyasi netice var. Gıynansak da sport meseleler siyasettan tedbir etmek. Türkmenistan umum hemme siyasettan birinci tedbir. Onun sosyal ahmiyeti ya da sport ahmiyetini yani ülkelerine eğerde çünkü siyasi rejime yapıyor. Çünkü otoriter geçiştiren rejime Türkiye'de olsa onun şol ediliye bolmoto edilin. Sizin bilişiniz yani Türkmenistan'ın Olimpiya Federasyonu yani yolbaşı terör bezimleri. O spordu üstünlülerden öğren sıvağıtı Türkmenistan prezidenti olup ulu Olimpiysk Komitenin yolbaşı olup sportu dinet üstünleri yönetliğinden sapsa siyasi meseleler yani sport meseleler siyasi meşverler serbiliyede yani ustalar tasmiyenler spor ustaları belli bir derece üzerine üstüne uçinen sport bazaları ve bu seyirleri vererek yaptı ve yarışlarda Türkmen Turat'ta Türkmen sport ustaları yarışlara katlaşmalı. Şu yarışlarda şu yani ustaları yürütüyor ve yürütüyor şu yarışlarda. Yani birlikte ustaları var, oluyordan ustaları uğraşıyor. Sonuçta sapsa Türkmenistan'da men her vakit edişim yali dinle siyasi meseleler göz önünde tutulýar. Sport, sosyal ya birlik meseleler en üstlerden o. İzlerde şu sport meseleler çünkü otoriter rejime tünüvediyen olsa onun üstlerler izlerde tünüvetmeyen olsa üstlerler. Yine Bu gepleşikde sport bilen siýasaty bir-birine goşmazlygy, bular garşdyrmazlygy çalyşýar. Ýöne her neçe bolsa sport dünýäniň hemme ýerinde de siýasatdan dol azat bolup bilmeýär. Siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň siýasat näme derejede sporta agylyk edýär? Ýaňam bellek geçdiňiz, şu barada giňişleýin gurrun berseňiz. Türkmenistanyň gynansak hemme zat sosyal meseleler, sport meseleler ýa-da bilim meseleler hemme zat siýasat bilen bagly. Gerçekten şeyde diyen şeyleri Alparlayan otoriter siyaseti hem Türkmenistan hem yani şahsi hem cemiyet kuruluşlarını yani temsil ediyor. Yine sapta. Bunu yal bolmalılar hastalarım Fransa'nın Askeri Avrupa devletleri. Sportun esası stratejik sport siyaseti onu sport ministrliği. O sport ministri umumi prezidentin strategiyasına kalıp gelen yani siyaset yapıyor. Yani Türkmenistan'ın gıynansam spor siyaseti, spor doktrinası yok. Spor doktrini olanı, Manhalçı'nın sport ministerleri yürüyüşte adamın bedenini bütünlemek için onun fizik taydan ruhlarını
goýdurmak üçin bir sopar meýdanlara çykaryp, şonu prezidentin öňüne tasdiklap, şonu dowam edýär. Ýani gynançakda Türkmenistanda soýal sistema gurulanyp, sport sistemasy gowuşyp, şonuň üçin sport sistemasy bolmadan soň syýasy sistema onu baş edip, onu ýerini tutýar. Gynançakda Türkmenistanda ministrligim gowuşyp, saýdan taýýarlanan bolurum belli bir derejede, ýani her bir ministr öz udugyny belli bir derejede üstünlük onun hukuky. Bundan başga onu da roýal mümkinçilik berilýär. Ýani ezaty rejimiň ýoldaşlygy, ýani ýa-da Gurban Berdimuhamedowdan olary köpünçäriň sebäbi ýa-da bir sport ýa-da bir hünärmend ýa-da ýene bir başga ulgamda bir adam üstü ýa-da ady belli bolup orta çykyp onu halk söýüp başlasa ýa-da halk onu kormap goýup başlasa bu rejime täsir edýär. Şondan gorkýar, şoň üçin ýa-da baatlaryny üst baatlaryny takazak bolýar. Ene ýa-da Türkmenistan siýasaty, hökümetiň altynda siýasaty sportu oýanan täsir edýär. Türkmen türgünleriniň halkara ýaşlarda üstünlük gazanmaklary üçin nämeler etmeli? Bilişimde ýaly halkara ýaşlarda Olimpiýa oýunlaryna Türkmenistan käme bir uly üstünlükleri altın, kumuş medallara iyi ol vermeýär. Bu wagtda nämeler etmeli? Men ýaş wagtym bir 10 ýyllary şol edilýän tenis gatnaýarynda nastoneslikde usat bolum şöýerde usatlyklaryny we şöýde bir näçe medal gazandy. Ine biz şol Sowet wagtlaryna dönüş geçende biziň sportiw bazalarymyz bardy. O sportiw bazalarda ýürütülýän, ýani usatlar bardy bize öwredip dört wagtyny tömüş geçýär. Bizim sportiw inventarlarymyz bardy. Ýagny ýürütülýän gurallar bizim sport üçini ulanýan. Çünkü bunu söyleyen olduğumuz stadionlar kurulya, sportiw bazalar kurulsa da umum kurulya. Diňe kullanmak üçin ýöne bir individual her bir uğur boýunça, mesela tenis diýdi, güreş diýdi, beýlik sport boýunça, şol uğurlaryň ýani inventarlaryny, material bazalaryny hökümet ünsünleriň hökümet finansiýasyon eden. Sebäbi usat diýmek näme? Sport usaty. Birinji bilen sen bazan, sportiw bazan bolmaly. Turmuş ýerin bolmaly. İkinji turmuş ýerinde senin inventaryň bolmaly, material bazan bolmaly. O näme? Herkidi gurallar, taň kömek edýän, herkili ýürütülýän ılgaşyk ýa tugunuşyk ýerler, edilen ýürütükler ugur boýunça we uçaklar. Size uğurladığınca uçaklar, size ýanky ruhlandyryp ýa-da uçaklar. Mesulatlar bolmaly, onda şundan ýani sen hükman suratda ýaşlara çykyp, ýaşlara çykyp sen ýürüdüň synaýan we köp uçaklardan uğurlanýan. Beýle uçaklardan beýle uçaklardan uğurlanýan. Şoň üçin dört sanat bolaýmaly bu insan kodu söýýär. Bilen sakda ýöň Sowet Soýuzynyň sistematy goýýardy. Daşarda ýaşaýar, Sowet Soýuzynyň başga döwletleri ýaşaýar, täze bolsa, ýaşa bitmeden sen taýýar bolsaň, turmuş geç taýýarlanan bolsaň, daşna çykmak problem bolsa, sebäbi ony ýa-ni söýýär. Onu özlerinin sözüne hukuk vermedi. Bilmedi. Onun için birinci bilen benim Türkmenistan material bağlı yapamadı. Onun turmuş yerlerini uğraştırmadı. İkinci bilen onu siyasetten çekmeli bırak. Demek, yine sport siyaseti olmalı. Sport siyaseti alt-barınyan özlerinin stratejisine dengelmeli. Yöne ne kabinetminister, ne prezidentin koşulmalar sebebi sport azat olmalı. Sport barada siyasetten azat gurrun etmeye çalışýar. Türkmen türgünleri ýakyn taryhda Sowet ýyllaryna we ondan soňky döwürde sport uğruna nähili halkara üstünlükleri gazandy. Şu uğurda nähili misallar, nusholuk şahsiýetler bar biziň öňümizde. Belli meşhur türkmen sportçylar barmy? Olar kimler? O belli meşhur türkmen sportçylar bar. Ine misal üçin Türkmenistanda soňky döwürlerde Ahmet Didaryç Ataýew Türkmenistanyň nasional komandasynyň ýolbaşçysy, ýani milli komandasynyň ýolbaşçysy. Şol adam 2010-njy ýylda uly üstünlük gazandy. 2012-de milli biziň futbol zorunda ýedi. Şo ýerde de Türkmenistanyň şolar, ýani bilinçli Ýaponiýa bilen oýnanna birinji goly bolurdy we şol adam ýani Türkmenistanyň bütün dünýä gözü Türkmenistanyň usatlygyny boýunça. Ýa-da bir adam bir sorady bar, Hüdaýy ýardymda bolsa, şol bir maşgala 2014-nji ýylda altyn medalny gazandy Aziýa boýunça sambada, Taşkentde. Ýa-da Polina Aleksandrovna Gurdiýewa ýardymda bolsa, men reportaj edip aýal maşgala barada. Şol aýal maşgala Olimpiýa oýunlaryny uly gazanç etdi we bütün dünýä Türkmenistany tanıdy. Şol 217 kilogram ýani ýükü götürdi, serebr medalyna eýe boldy. Şoň üçin bizde
şu ýaly ady belli sportmenler var, ýöne olar individual işler, materialny baza bolmasa da özü köp işler, şol üstünlükler kazandylar. Egerde hökümet şu ýaly öňe geçip ya talant adamlar ya da ustad bolan adamlar ünsürse, onu bizim ustadlarımız bütün dünyada tanalar ve bu haberler ve Türkmenistan olimpiyadalarda ady belli kazananlar bizim paydamız var. Onun için benim fikrimçe bize ustadlar ustadların üstünde işlemeli, onları kömek etmeli, onları şef öğretmeli ve onları öňe giderýäli mümkinçilikleri buluşturmaly. Türkmenler haýsy gurdan sportda has öňe taýlanyp bilersiň pikiриňizçe? Ýurdun TV şertleri, halkyň aňyety, hüýhäseti, olary sportyň haýsy görnüşine has uygunlaşdyrýar, has kıvav edýär, has çydam edýär. Ya bu zatlaryň arasyna baglanyşyk ýokmy? Bu zatlaryň arasyna baglanyşyk ýok. Türkmenler esasen görüş ve boýowy iskussolarda, ýani öňdegidiji şahmatda ve futbolda ve atletikada, ýani agyr atletikada öňdegidiji. Beýleki uğurlady aram ýani näme çykýa, bir üstünlük kazanýan bir ustad çykýa ýöne bizim bir bazı üstünlük alacak uğurlarımız görüşün türlü ýani illeri ve futbol. Şu yerde benim fikrimçe egerde Türkmenistan hökümeti ünsürse, onu biz tez vaqtda ulu üstünlükler kazanýar. Türkmenistana döwlet media serişdeleri ýurtda sagdyn durmuş ýörelgeleriniň sportyň giňden wagt edilýändigini aýdýar. Türkmenistana bir näçe halkara sport ýarışlary hem geçirildi ýöne muňa garamazdan halkara ýarışlarda kän bir netije gazananok. Bu soragy barada ýaňam gurrun etdik ýöne gazanylmadyk üstünlüklere garamazdan döwlet mediýasy tarapyndan ýurtda sportyň giňden ileri tutulýanlygy, ileri sürilýänligi, wagt edilýänligi, ýagny şu ýagdaý aýtmaklyk näme derejede hakykata gawat gelýär? Menin fikrimçe şu ýerde iki mesele bar. Birinji mesele sport, ýagny üstünlükler medallar üçin edilýän ýa-ni hereketler. İkinji umumy adamyň bedeni saglygyny gowruşturmak üçin umumy aktivite, ýani fizik aktivite. Şol iki türlü zady ýene birlik etmeli. Mesela üçin umumy fizik aktivite üçin, umumy ýani beden saglyk üçin edilýän hereketler ýa-da edilýän meýnamalar olar bu çok sebebi. Mesela için bizde aram velosipede minip adamlar sürdürüyor. Oğlum yine mass medyada propaganda etmek için de surat olsun. Yani hakikaten mekteplerde, hakikaten cennet yerlerde bizde spor, yani aktivite fizik aktivnik, bu alparlanok, bir mutlanok ve bir ritimde giden o. Bunu ayrıtın hükümetin vermeliler, istemelisin. Mesela için Askorolu, Fransa'nın, Germanya'nın turunuşuk ediyen şu devletlerde ve şehir ediyen mekteplerde, institutlarda, yani orta bilim okucalığına, teknikumlarda olup atmosferiye aktivite fizikleri. Yine sport yağdayını ayrıtın ses geçtik, sport uyumunu. O yerde eyyem şol fizik aktivnostan onun köp ustası boyunca onu da investisiyalar eder. Onu da hükümet investisiya etmeli. Hükümetin etmeli hakiki sport durmuş bilen meçhul oynayan adam, özümüz sport oynayan adamlar, sport ustalarına ayrıtın finansiyonu edip ayrıtın kını etmek. Bu yeterlik yağdayda şuun finansiyonu edilen o yurdun bağlılığına bağlı. Sebebi o yerde bir uluplular gereği yok. Onun için Türkmenistan'ın bağlılığı bolmayan bolsa da meşgulünü harçet oluyor. Alalım mesela için Kırgızistan'da uluplular yok. Yani Kırgızistan'ın sportmenler değil. Kırgızistan olimpiyadada bir sıfır medallar aldı. Alalım mesela için Gürcistan, Kazakistan. O yerde de bir sıfır sport ustaları olimpiyadada medallar aldı. Ben yanlışmasam Gürcistan Merterazi boyunca medallar boyunca en önde varıcı devlet ondan sonra Kazakistan idi. Ondan sonra Kırgızistan. Türkmenistan en sonki yani şu medallar boyunca. Mesela için alalı Kazakistan ve Türkmenistan şu Merterazi'de en iyi zagaran medal boyunca, medal göçleri boyunca en iyi zagaran yurtlar. Yani o yüzden Afrika rejimler var. Sportu, interniyalar, yine öz rejimlerine, yani sivil bayraktan gelen pulları son saç ediyorlar. Benim rezultatlar yine basmayanların öz ustası yine öz yani hükümeti bilen kazanılan hükümet tarafından ilk mahsulatlar olduğu olarak, finansiyonu vererek, hükümet tarafından fiyatı olduğu olarak, hükümet tarafından sorulu tekrar ödülmeli. Sonunda üst var.